Halipamyz Oglubag Çarywany ýatlamak biz üçin gaty ýakymly. 2004-nji ýylyň awgust aýlaryna radioda işlemek höwesi çağalykdan dören soň Türkmen radiosynyň gapysyndan gelemde ilki bilen Oglubag Çarywa bilen duşurdylar. Men ilki dogrusy gelen wadyma Oglubag Çarywaň ýanyna elterler öýtmedim. Şonu häzir diýdi Atajan Uradmuradow diýip radio jurnalistimiz bar. Şol häzir seni Oglubag Çarywaň ýanyna gitjek. Sesiňi barlar, onuň radioda işläp biljekmi, bilmejekmi? Onsoň saňa aýdar diýenne men şonu eşitdim, şoň bilen duşýanlygymy. Watan radioň habarlar bölüminiň otogundan kelterek boýly bir zenan çykyp geldi. Men gapdalyma gelýänçe, täsisini eşitýänçem şoň Oglubag Çarywanyna inanmadym. Sebäbi biz çaga wagtlamyz habarlar gepleşiginde dürli geldi we Oglubag Çarywadagy habar okuýardylar. Soň diktorlaryň öz otogy bar eken, şol otogy men kiçirek otog, öz gün ýaýlyma gitjek teksti bar eken, muny men öňümde goýdy. Öňümde goýdy da han sen näde şoňa bir göz gezdirde taýýarlanma diýdi. Onuň taýyn bolan soň aýt, men sesiň barlajak diýdi. Menem derrew ýanky göz gezdirdim tekstlere. Taýynmy diýdi, hawa diýdim, ýurdumyzyň syýasy wakalaryndan söhbet açýan gepleşikdi. Ýart sahypa goly tekstdi. Şonu desine sägin men ýen ýaly okap berdim. Molen tolgun ýanam dogrymy aýtsam, sebäbi olar näçe ýyl işlän adamlar, halipalar gönü gelşiňe de sen şoň ýanyna salsalar ol adam üçin garaşylmadyk pursatda. Soň okamdan soň gowja diýdi, boljak diýdi. Öwmedim, aýdan gürrüňlerini düşünip bilmedim. Sebäbi soň radioda köp ýyllar işlängden soň halipalar bilen tanışyp olaň häsiýetini bilenden soň olaň haýsy hörpden gopýanlygyna düşünip bolýan eken. Bir zat çykjak öýde diýdi. Ýöne gat öwmedi. Özüňde anam döredör derejede hiç ýeri sözem aýtmady. Şo gürrüňlerden soň ýuwaşlyk bilen resminamalar düzedip alham bölümne gepleşikler gurnaýjy bolup işe başladyk. Elbette ilki halipalaň üýşen, ýazyjy şahyrlaň üýşen ýerlerine düşüp gökden şonýar bolýan ekeniň sebäbi çağalykdan biz özümüz radio dinläp ularlyk. Teleýaýlymam gördük ýöne men çağalykdan radiony özüm gaty söýdim. Çağalar gepleşiklerine radio oýunlar gidýärdi-de, söýli halan, gyratyň ogurlanşy, böwenjik. Bu radio oýunlar nädip gidýärkä? Bular şu gidijik guralyň içinde nirden bulan ses çykýaka diýip şo döwrüň radiolar bar, içinde ışjak bardy. Eýlek beýlek geçirip başga tolkunlara da geçýärdi, onu şu öz dinlejek tolkunmyza geçirip nurwodun towlap şey dip tapýardyk da şol radio bolan söýgümizi şol adamlaryň sesi bizi getiren bolmaly. Öz işlerine bolan söýgüsi, halka bolan söýgüsi täsir etmese onda bizde radio ýaýlymda işlemek söýgüsi megerem döremezdi. Özgürýär ýaşaýyş dögür zamana, galkynýar gül açýar bagy bostanyň. Türkmenim dolunýar ajak zamana, galkynýar özgürýär Türkmenistanyň. Ilym daratyny açylýar gülüm, netilleň aňyny ornaýar bilim. Bu beýik işlere buýsunýar iýliň, galkynýar, özgürýär Türkmenistanyň. Ýalty jakyn içre akdan atan, prezidenti bilen ak bagty ýeten. Ýoluň aýdyn bolsun, galkynýan watan,
kalkınýar, özgörýär Türkmenistan. Ýuwaşlyk bilen gepleşikler taýýarladyk, ýazgylar edýädik, artistler, şahyrlar bilen arasynda göni ýaýlyma çykýadyk. Ilki göni ýaýlyma çykanmydam ýadymda düşýär. Sebäbi Oğulwagt Şarywa Günaşadan işleýärdi. Her günem 2-3 sagat ogulaýp gepleşikleri göni ýaýlymda çykýardy öz şagirdler bilen. Şoň çykýan pursadyny göni ýaýlymyň otogynyň bärsinde göýberş otogyny halipalar oturýardy. Olaň içinde Mahtum Ulmuşşeýew, Bayram Gellimiradow, Gurt Garýagdyýew, başga da bir näçe ýaşullamy gepleşikleri tapşyrýardylar hemem özara şo ýerde oturup söhbet edýärdiler. Bärden barp garajykda kän gurrungyna goşulyp bolanok ula adamlaryň sebäbi bir söz ýalňyş aýjak ýaly diňlemek ukyby bizde bar şowa. Goýberş bölümine gapdaljaga geçip oturuşda oturyp ýankylan gurrunlaryny diňleýärdik. Onsoň ünsberýän bolsaňyz radio ýaýlymlarda her sagatda sagat aýdylýar. Her sagatda kompýuterlerde diktorlaryň sesleri bar, taýyn ses. Onsoň Oğulwagt Şarywa sagat 10 käçeni öz gepleşiklerini soğuya. Şol 12'den soň gaýsa da bolýar bolyn. Her sagatda göni ýaýlymda sagat aýtmak üçin sagat 5-6 taçen oturýar Oğulwagt Şarywa. Göni ýaýlymda oturýan tehnik işgärler Oğulwagt Şarywa kompýuterden sagadyň sesini beräýinmi ýa özüňiz girjekmi diýse, "Ýok, ýok, wagty bolanok däm, dur häzir men sagada aýdyp çykaýyn" diýip, hormatly adamlar, häzir diýarymyzda sagat 10 bolu diýip çykdy. Diýjek bolýanym, men şeýle bir hormat goýdum, şeýle bir haýran galym şol zenanyň işiniň şeýle söýüşini, sesini halka ýetirýär, öz duýgularyny halk bilen paýlaşýar. Şo jagaz aýdylýan ýekeje sözlem şeýle bir täsir edýärdi. Şo wagtlar bizde ýazgy ýokdy. Göni ýaýlyma çykylardy hemme gepleşik bilen. Onuň şo diktoryň okanyny işleýäni. Şoňy haýsy bölümüň gepleşigi bolsa da diktor okamalydy. Hiç ýyly alyp barjy ýokdy. Onuň bir günüň içinde siýasy jemgyýetçilik, edebi drama, şahanna bölümüň hemmesiniň gepleşikleri ýaýlyma giderdi. Onuň her bir gepleşigiň öz okuýuş ähemi bardy. O siýasy jemgyýetçilik gepleşigi bilen ýa-da konserde alyp baranyň ikisi deň däldi. Edebi drama bölümüň gepleşigini okanyny azacık aktyorluk tunugundan peýdalanmaly bolýardy. Sebäbi goşgy okamaly bolýardy. Hikaýa okamaly bolanyň da sesiň ähengini başgaça edip almaly bolýardy. Onuň şo zatlary Oğulwagt düşündirerdi, aýdyp bererdi. Onuň özi gepleşigi alyp barmana girenni ýaýlyma giden wagty ýany alyp barardy, bizim diňläp otururdyk ýanyna. Onuň öz okap oturan gepleşigini turgunluşuk diýip bir neme bardy, ýaýlyma gidişi ýaly, edil şoňa edip okamalydy. Onuň şonuň ýaly turgunluşukdy, maňa bererdi gepleşigi diýeni, bar oku diýerdi. Ona men şonu okardym, soň ýaýlyma gideni öz okardy, gelen soň diktorlar otogyny maňa düşündirerdi. Ene şu taý şeýlerek boldy, bu taý beýlerek boldy. Şu taý inniki gedek şeý dip algyn, taýyny beýlerek algyn diýip öwrederdi. Ene şeý dip ýoş-ýoşdan diktorlaryň tälimini alyp başladym, menim okap başladym. Käwat oýun edip bir nemen ýalňyşy bir 2 gedek daha gaýtalaýsaň, şonu elime çekij alyp diliňi ýenjernýärdi. Ol oýun edip diýdi-de şol. Ol gaharlanyp bilmezdi kän gaty bir ýöne öz işine şeýle höwesek ýapyşýan adam eýleklerden şonu talap edýärdi. Bir gezek Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmyradow täze ýyl bayramçylygyna radio oýun goýdy. Şonu ýaş gyýdyň keşfine çykyş etdim. Inni o ýerde 80 ýaşly şo gyýdyň enesi bar. Gyssa garalykda bayramçylygym gaty golaýlady. Kimi şo keşfi, kime ananjagyny bilmän, gyýdyň hersine bir barlap gördü sesini. Inni meňem çağalykdan bir öz ýanymdan şo ýaşly aýallaň sesine meňde dibrek geplemek gylygy bardy. Diýbem bilemok, men seni aşyk göräýin Juma Ýazmyradow diýbem bilemok, ahyr onuň diýdim şonu.
Ondan sen oňorarsyňmy diýdi, sen ýaşyňdaky denan näle ahir bu diýdi. Ay onu da men sinaşyp göräýin diýdim. Onu sinaşyp şo bir 2-3 tane sözlemdir bary ýogy. Ay gowy boldum diýmedi, bolanok diýmedi. Ay düşündim de eýem halipalan ýagdaýlaryny bilemsoň bir degerli jogaba da garaşamak. Aradan bir küçük geçdi bolan. Gönü ýaýlyma bar ýanyň oglwat çaryba han bärik deldi. Benim şey bardym da. Sen nidi asyllydy. Keşipler diýdi, gowja ýerine ýetirip bilýän ekeniň diýdi. Menim gözüm tegelep durdum bolan. Han nidi juma ýazmyradyň diýdi, radio oýunyna diýdi. Garry ene bolupsyň diýdi, ýaşuly denan bolupsyň. Şonu diýdi juma bebe bir ugruk dursak öze bir zat çyk bu gyzdan nip diýdi, men ýanymda bir diýdi. Aýtdy öze diýdi. Menim begenim sebäbi teatrdan artistler gelýär. Radio ýaýlymyň alyp barjylary radio oýunlaryna çykyş edenni bir hil menim haçan iň bolmana ýekeje söz bilen şu juma halipan oýunlaryna çykyş edip bilerkäm diýip arzu edýärdim. Onsoň menim oğlan çaryba siz men gürleşibem dol bilemok, siz bir aýdyp beräýin, keşipler bolsa men ýuwaşadan bir keşiplere salsalar canım tenim bilen çykyş etjek diýemde ol ýok diýdi. Sen neydi şu ýaýlymlaňa çykdy. Şonda gepleşikler alyp barber. Seni bir okuyup bardygyny bilseler, bular hökman seni gözläp taparlarym, keşfem bererler, oýnadorlarym diýdi. Diýjek bolýanym, käriňi söýmeli, belli bir derejede özüňe hormat goýup başarmalygyny oglwagt çary we ýeke sözde düşündirmek başardy. Sebäbi dörejülükde sungatda şeýle bir zat bar. Diktirligi, alyp barjylygy, ýazyjylygy, artistligi söýeniň bilen tebigi zehiniň, sesiň, başarynyň bolmasa, onu ol käre baş goşup alyp çykyp bolanok. Sen näçe insanlaryň dünýäsini gurrun berýän. Ýazyjy kim hakda gurrun beripdir? Çagan suratlandyrýarmy? Enemi? Ýa bir ussan kärmi? Näme ýazyjy suratlandyryp aýdýan bolsa, alyp barýan, okuyan şonu halka ýazylşyndan peseltmän gaýtam derejesini beýgeldip halka ýetirmeli. Şunlukda halk şey dip söýýär. Artistam, alyp barjynam, olar halkyň söýgüsini şey dip gazanýan ekenler. Öwrenşip bilemok sensiz günleri. Dımışlykdy hiç ahir gelmeýär. Düşündim men, goýun berip dilbere, ýüregiňi aman saklap bolmaýar. Şadyan sözleriň, şadyan keşfiň, öwrülip barýar gamgyn aýdyma. Onu dünýe döräp geldiler eşitip, inni ol bir gezek artyk aýdylar. Ýoldaryňa bakýan, köni endikli, yıldızlar közleyin göğü deştigi. Bilemok bir asır bile bollukmu ya bari bir günne bolup geçdimi. Inni hiç kim mennen öyküläp gitmez. Hem ertir ir bilen geçilmez günäm. Jüp ayak sesine üýrürdü etler, başıma ýalňyzlyk derdini bürär. Gözüm gidýär, bezäp gadim dünýäni. Ay hinglenip barýar suwly salmada. Nenen kyn ekeni eden günäňi aýdyp öküneri adam bolmasa. Ýalňyz ýyldız görsem dyglaýar inim. Bu kimiň gadaby, bu kimiň hökmü? Pışırdap sorayan, aýt, bu söýgüniň şat günleri köpmü, hasraty köpmü? Bir kişiyle bolmak takdirde bardır, deyip gara gözleriňi ýaşlama, takdir bilkimiz sığırdan dardır, takdir däldir, urulmokluk daşlara. Bagtyny öwürlýär adamyň erki, egrilip ösmegin, ey meniň şaham, şor suwly käsäni saňa kim berdi, süýjülük suwuny teşnike dahan.
Gazlaryň sürüsü geçer sallanıp. Yellenen gabagyny yel pär giderler. Durmuşa göpalyp bolongda anyk, ıskınsyz pikirler selpär giderler. Güýçli däl, akylly bolan üçin tebigat adama anan ýar şeksiz, tükönmez utanja goýursyň meni ýazlaryň öňünden göz ýaşly çyksaň. Ay bize egrini deňlär ýene-de. Gür köýüň üstüne ýyldyzlar ýagdy. Ýaňy ýylgyraňda garry enedi agladyp ýörmegem bolarmy bagty? Men beýle takdiri bermerin seni. Şahatlykdan demimiz tutulsun gitsin. Döwülen küýzedey zyňyrs ony, goý bagtyň ornuna aglasyn ýatsyn. Yurdumyzyň, watanymyzyň, tebigatymyzyň wasp edýän goşgulardanam ogul wagt çaryba okaýady. Häzirem radio ýaýlymlaň arhiwlerini oň mahmal owazly sesleri ýanglanyp dur. Gelde diýdi, men ýanynda oýlanma bilen bir söýgü goşgusyny alyp geldi, okap berdi. Menem ýakyny okap berdim. Oýlanmany, iç gepletmeýärgi diýdi oýlanmalar. Ondan bir goşguny okap berdim. Men nidi şu oýlanmalaram, goşgularam, söýgü goşgularyny nidi ýaýlymda okaýan nälerni nidi. Ýöne diýdi, men saňa okulşyny öwredöýün nidi. İç gepletme, pikir, hyýal bar oýlanmalarda diýdi. Hiç wagt çalt okamaşan nidi. Haýaljakdan oka diýdi. Ondan özümizem durmuşda gabat gelýändir, gezip ýören ýerine. İş edip ýören wagty, şol ýör bilen ýör sözüniň aýdyrşyny men gezip ýören wagty diýip şol ýören sözüni gysgaýtdym. Gysgaýtdym bolyndyr diýdi. Ýören nime diýdi, ýören ni diýdi. İş edip ýören, gezip ýören, gidip gelip ýören ýerleri, şol ö harpyny çek diýdi. Ana, inni şondan mer sapak boldy da, häzirki wagtda öz kärdeşlerimizem şon ýar sözleri sypdyrsalar, şo ogul çaryba ýadyma düşýär hergede. Ýöne esasy radio ýaýlym, tele ýaýlym arasynda türkmen dilini talap edýär. Şoň üçin ogul çaryba ýekece söz eken harpy dogry aýtmasaňam belli edýärdi. A harpyny aýt, G harpyny aýt, B harpyny aýt tapawdy ýok. Ol hükman şoň aýdylyş basymlaryna üns berýärdi. Sen näme o harpy eýle aýtdyň, şeýle aýtmaly, aralyk aýtmaly düşündirýärdi. Diýjek bolýanym, radioda diňe bir arasa diller ýekece harpy näme dogry aýtsaňam gulagyň kesýär diýärdi ol. Son görüp otyrs, ýyllaň tejribesi, wagt geçýär, özümiz işläp ýörüs. Hakykatdanam şolaň aýdýan gurrunlary gün geldikçe öz ýerini tapyp barýar-da. Onuň bir zady belläp geçesim gelýär, olam ogul wagtyň tagallasy bilen şeýle bolmy diýen. Diktorlar otogyny işleýän tutuş biziň bölümimiziň işgärleri bir-biri bilen edil dogun garnaş ýaly gatnaşýardyk. Hiç wagt bir-birimize gaty gaýrym söz aýdylmazdy. Özüm şu işe baran wagtyň mysal üçin bir mesele maşgala ýagdaýynda çykýarmy, ýüze çykýarmy, ýa iş meselesi bolýarmy, bir hili gaýgyly, gamosly bolup bir hili barsaňam, şol göni barşyňdan näme boldy? Näme üçin ýüzüň beýle zat diýme häsiýeti ýokdy diýeni, gel oturaly ikimiz. Wagtyň bardy, emge bir käde çaý içäýeliň üýşüp diýip oturup çaý içip başlany, bir hili şeýle bir gurrun alyp barýardy. Bir hili teňlen gurleşip başlaýardy boly, öz aladaňy şoň gurrun bereniň duýmany alýardyň. Onun şol başardygyndan saňa kömek etjek bolýardy. Öýde bir hili edip bir uğur bilen şo öz kömegini ýetirýärdi. Sen şonu bilmeýärdiňem, şoň edenden bilmeýänem galýan wagtyň bolýardy. Bir hili başga bir aýluglyrak edip, bir hili edip kömek edýärdi boly, şonu özüň nädip düzelenini özüň duýmany alýardyň. Şeýle kömeklerim berýärdi. Sözler aýtmak meselesinde ýaýmak bir zadyň
şöhrady älime ýaýylýa, ýa bolmasa umuman şol ýaýylmak sözüniň gysga aýdylşyny aýtdy. Ýaýylmak, hamir ýaýmak, guş ganatyny ýaýdy. Şon ýaly öwredýädi. Onsoň gurol, çekiç, pil, ýanky enjamlar, iş enjamlary gurol bolýar. Gural saz görnüşlerine girýär. Dutar, gyjyk, ähli saz gurallar diýilýär. Şo zatlara da ünserdiydi. Diýjek bolýanym, biz diňe bir geplemek bilen oňman, oň düýp manysyna da düşünmeli ekenikde. Ol wagt şaryba ýaşy ulum bolsa, biz bilen jora ýaly özüni alyp barmagy başarýady. Köplenç özü bilen deňdoş erkek kişilere de enimem diýýärdi, değişken wenany. Ilki wada aýlagly geplerine düşünem zokdugam. Soňa waka olar bir öýden öýren ýaly, dost ýaly, dogan ýaly gatnaşýan ekenler-de birek bilen. Söýgü. Özüm hoşosyna şeker inipdir. Yüregim ýakymly süýjülük duýýar. Ähli süýjü sözler eýýäm diýilipdir. Men olary gaýtalaýan hem uýýan. Juwan gözleriňden mehr agypdyr. Hatda Guran agyşdy da aýdymar. Bu ýeriň ýüzünde bir söz galypdyr. Heniz aýdylman. Ol geçen günlerden närazy bolma. Bu bahar seninki, ýylgyr ýazyňa, ýagmadak bulutdy sarylyp solma, aglamany namys bilip özüňe. Şygyrdy eşitseň teskinme, olar gapyňyza gurap gaçan ýaprakdyr, baglary jan girer, guş gumru geler, o günleriň welin geçeni hakdyr. Her hal bir-birigi sakladyk tämiz. Müýünsiz gül, agla ber gussa gelenne. Söýgä düşünýänler gülýändir kämil. Aglaýandyr nämedigini bilenler. Depämizden syrgyp dur gar suwy. Pagyş-para yüreklerim, yerlerim. Bir ýumşakluk eýläpdir barlygy. Ýöne bugün özgä syrym bermedem. Garanjaklap, gaty gülmen gaýşaryp, ulallym men, agraslannym goýuldum. Arasynda mehelläniň jaýlaryň gezip ýörkäm, gözüm açdym, uýandym. Dur sinnem, uzak yatan sary gar. Ýyrtylypdyr bölük-bölük biz kimin. Bu dünýäniň erep barýan gary bar. Hem güni bar, gorjulanan göz kimin. Dur sedil deňze çykjak gaýykdy. Dur süýenip bir-birige süýenip, bu dünýede eremezlik aýypdyr. Bu dünýede näme degmez süýeniň. Sen ýaýlama çykan wagtyň diýädi. Tomoşaçy sen näme pikir edýäniňi bilmeliler. Ol diňe sen şol alyp barýan gepleşiňi diňläse gelýär. Sen aýdýan sözlerini diňleýär şol. Sen ol aňryňda ýa ýüregiňde näme gussaň we näme bir çözülmeýän meseleň we ýa näme gaýgyň we sen ony görkezmeli däl. Sen elmudama, mehriban, ýylgyryp duran ýüzli, şeýdip sen ýaýlama çykmaly. Seni gören tomoşaçy höwes etmeli.
Ine şunun ýaly mulayim, mehriban adamlar ýanynda köprek bolaýsa diýmeli. Egine şeň ilmidama arassaja, ilmidama iýlik görelli bolup geyinmänen başarmaly, özüň alyp barmanan başarmaly. Uly bilen uly ýaly gürleşmeli, kiçi bilen kiçi ýaly gürleşmeli. Şo zatlarym öwredördi. Özümiz okuw mektebe oturup gelenem bolsaň, şonu da şo zatlary kän bir hilerek bir kemter gaýdýan ýerlerimiz bolan bolmagam ahmal. Ýöne şonuň şo diýen zatlary ilmidama aňymyzda galy. Şu zatlara minha köpçülige baran ýerimizde bir hili şoň aýdan zatlar ýadyma düşýärdi. Şatlykly bir zat durmuşymda bolup geçse, derew ýadyma düşýärdi. Şo bir hili şoň şatlygyňam deň paýlaşýardy, gaýgyňam deň paýlaşyp bilýän adamdy da. Mikrofon diýen adam gaty mukaddes zat hasap edýärdiler. Şonu hiç ýyl ýagdaýda harlamalylar, şoň öňüne özüňe anam bildirip barmalyp aýdýardylar. Halip anamyzyň hemmesi ol wagt çary we de şonu ýalakdy. Sebäbi öňünden tekstlere taýýarlanmaly, hükman suratda taýýarlan, taýin bolup girmeli. Onsoňam sesin goramaly diýýärdi. Köplenç ol syýasy gepleşiklerini okap çykandan soň biz çeper gepleşikleri okumaga girjek wagtymyz gapyň agyna gabatlaşýardyk. Şonda ol ýylgyryp garşylýar. Sebäbi bir sagat ýaýlym sowan adam birazajyk ýa-da uçkajak ýaly bolan, eýem inniki barýan gepleşige barýan adamlar güler ýüz bilen garşylaýardy. Şolum eýem bir gepleşige giremizde bize täsir edýärdi. Şoň eýem ynamly ödejek bolýardyk biz. Sen nähili okusaňam bir kemter gaýdan ýerleňe düzedip berýärdi, aýdyp berýärdi boly. Onuň gowjy okan wagtyňam hiç açan bir gelen wagt, ay gaty gowy boldy, ay bolýar şu gowy boldy, seninle ýetjek derejäge ýetdiň zat diýmeýärdi şonu. Elmidama ay boljak, boljak diýärdi. Sebäbi soň şu bir ýedek öwäýsem, soň innikide şo eýem men hemme zady başarýan, men gowy goýan, men gowy alyp barýan diýip şol bir hili buýsanyp, hökman bir täýärlik goýberýär, ýalňyşlyk goýberýär diýip bir hili çekinýärdi. Şoň üçin gaty bir öwmen bay boljak diýärdi. Onu tenim şoň öwdürjek bolup özüň hasam bir hili gowy taýýarlym, has gowy okajak bolýanda, şo gepleşigi tomoşaça ýetirjek bolýan. Şoň özüň düşünüp, ilmidama diýen zatda sen şo okaýan zadyň ülke özüň gowy düşünýärdi. Şu kelläňe, ýüregiňe salmaly şonu. Şoň mazmunyny gowy düşünne, onu şonum sen tomoşaça ýetirjek bolmaly diýärdi. Onu şo taýda şol gaty bir öw bersede ne hakykatlarym şeýle de birden gowy öw berseler onuň özüňe bir hili anamyň has güýjäp, özüň buýsanyp bir hili bir neme dip ay men oňarýan, men başarýan diýip okap birden ýalňyş goýberýän ahmal. Şonuň üçin şol hiç wagt öwmen boljak diýärdi. Ýöne aslyna şo boljak diýen sözüni almak üçinem şoňa bir hili uly tagallay diýärdik-de. Şo boljak, bolýar diýen sözüni eşitseňem eýem bir buýsanýardym da şoňa özüm. Karıştı yad yurdum, şöhrat şanım sen. Oğu şehirlerin güllü yer vatan. Buytoncum mertebem, mehribanım sen. Beyk işlin dünya kullu yer vatan. Oğu şehirlerin güllü yer vatan. Halkım hiradimin onlu yer vatan. Özgürüşler yurdu, nurlu asmanın. Köngüllü buytoncum, dilli destanım, beyik kalkınışlı Türkmenistanım, buytoncum bursoğu sığmayar vatan, ovu şehirlerin güllü yer vatan, hoşu vadın dünya dinli yer vatan. Gözüllük bağını kuşu vaat edin, täzeden beýgelýän, galkyan täzeden, halkym hiradimin oňlu ýar watan, owu şäherleriň güllü ýar watan,
büyük işten golluyar vatan. Ata-babalarymyň süýen diýary, nesillere miras goýan diýary, hasıl bolly halkyň arzu hyýaly, berkararlyk tazy, diňmeýär watan, obu şäherleriň güllüýär watan, halkym her ädimiň oňluýar watan. Halkın ihlasından gulat şiyan mekan, toyları ulaşyan mekan, vasfını yetirip yanlanýar mukam, huşuwadyň älen dinleýär watan, obu şäherleriň güllüýär watan. Oğul Wagt Çariýewa şägirdlerine kesip kärin kämilleşmegi bilen durmuşda öz tapan käriňe wopal bolmak, nesillerden nesillere geçirmek, men kärdeşlerim diýip ýüzlenmegine de uly many bardy. Tejribeň, ussatlygyň özü uly mektep. Oğul Wagt Çariýewaň özü ussat. Halipa öz käriniň ussady. Ol öz käriniň ussady bolanyna İlem gowtanyýa dinleýjem. Herwan adamlar bilşiňiz ýaly telewizionyada, teatr sunuwatynda, kino sunuwatynda halipa kän usatlarymyz işledi. Şolar barada şeýle gepleşikleri taýýarlap, ýaýlyma bermäge döredän mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimizin jany sag, belent başy aman bolsun. Türkmenistan Teleradio Ýaýlymlar Merkezine hormatly prezidentimiz şu uly binany açyp berdi. Şoň açylyşyna da bilece gatnaşyp şu bagtly pursatlary duýmak bize meýesser etdi. Prezidentimizin öňüne öz şagirdler bilen Oğul Wagt Çariýewa goşgy bilen çykyş edip gahrman arkadagymyzy garşylady. Elbette şu owadan uly binada az wagtdan bolsa işlemek bagty oňa meýesser etdi. Oğul Wagt Çariýewaň çeken zähmetini göz öňünde tutup hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ady dakdy. Awada milli syýahatçylyk zowlagyna dogrusy şo pursatda halk artisti diýip adyň dakylmagy bizi şagirdlerin umuman ähli türkmen halkyny tolgunlyrdy, begenlirdi. Şeýle begenlik häzirim gulagymyzdan, gözümizden giden okda şoň begençli pursady. Hormatly prezidentimizin gollawy bilen şeýle gepleşikler taýýarlanýar. Şol gepleşiklerde halipalar ýatlanyp çykyş edilip dur. Şeýle halipalara uly hormat goýan üçin gahrman arkadagymyzyň jany sag, başy dik, işler rowaç bolsun.